Bizim bu garlı doňoklugyny abzor etme maşinalyk o BMW. Iň şuňalyk ýolly ninadýojny maşin. Hemmäňe salam oglanlar. Bugün abzorda BMW E34. Bizim dilimizde Staruszko. Serce zabrała na niebo tyle wzrosty opletaj marmeladna. Bo jeden rzut swobodnej pesty daję w kandalach. Na dumale wieczna żetwę продолжай ясна беда. Продолжай ясна беда. Realne gatsygy. Oglanlar, inni şeýle alyp barjak. Gatsyk realne. Minusa düştük. Dün gar ýagdy. Instagram'da, TikTok'da men şu yerde Instagram, TikTok goýjak. Geçen görün her hilçik videojyklar paýlaşan bolak. Dün asly gowy videolar çekmelim bolun. Dişme ortma etdim. Dost oglan bel Russiýadan. Onuň şonu dişme ortma etdim-de. Opşa bolan zatlar indi abzor başlar. Näme üçin bu maşina Staruszko diýet? Geçen abzorda da aýtdym, ýylynyň köne bolan üçin. Bu maşinimiz bizim 1995-nji ýylyňky. Ýöne bu kuzowda BMW kompaniýasy 88-nji ýylyň 95-nji ýyl aralygyna çykaranlar. Elbetde restyling boldy, bir näçe motorda çykdy, bilen MK tammadyr, opşam ütgüye hem zakaznoy am bolýandyr. Bu maşina men şu içine seretmem, ýöne skareso Japonkadyr bu, bilen näme üçin? Japonkalarda şuňal pavarotik gelýär. Şu adam hayran alýan olanlar. 30 ýyl bolan maşynyň inten fanatlarken bu maşyn gaty köp bolan gowar sürýär, köp satanawam daja. 30 ýyl bolan maşyn ýöne inten köp Toyota fora berip bilýär-de. Nolan ýüzeçen 8,5 sekund. 190 km at güýji bar. 2,5lik bir Vanus motor be. Bilen bundan başga-da bir näçe motorlary aýtdym, has güçleri we has çalçykkanlary we MK-sy we olar arada da nesbosa löňden çyksa abzor eder. Bu maşyn lüks ýok ekeni. Özüme haýran alym. Birinji edek BMW şu kuzusyny gördüm, lüksündi. Siz gördüňiz, görmediňiz ýazyn kommentariýada bu maşynyň fanatlary bar bolsa, siz ýazyn kommentariýada. Hökman suratda belläň BMW fanatlary, imенно E34-iň fanatlary bar bolsa. Sebäbi BMW fanatlar tagym kan biziň kanalymyzda ýöne imенно şu E34'ün fanatlar bar bolsa ýazyn kommentar. Arada Vishnyowsyny abzor etdim, ýadyňyzda düşýär. O da 90 ýaş diýildi. Şondan soň oglanyň biri Lewapdan Almana. Bizde 89 gara bardy. Ýöne gowy bezelen, gowy zaryajyny usilen edilen motor. Ana şonu gelip alyp gitdi-de 5500 dolara bizden. Garasyny satanlar. Bu ýöne prostoydur. Diýjek zadım, şu adam şu maşynyň spros bar. Şu adam aljylar bar. 30 ýyl geçen bolmasa. Kaprizny bu BMW. BMW hemmesem kaprizny. BMW öňkü videolarda da aýtdym. Edil söýjesi bolmasaň sürýärler, sewer, realne kaprizny maşyn. Ýöne BMW ýol tutuçylygy, sürülüşi ýanky kaprizny çekeniňe diýär. Men bilen radylaşan olanlar ýazyn kommentariýada. Wineshni widin gowran maşynyň şu E34 wineshni widin. Intäm garramady. Realne wid bawa seredýän, wid ba öz ünsün çekkä intägem. Indi şu wagtky çykjan maşynlar, şu wagtky çykjan. Bu maşynlara çykan wagt injenerliň eden maşyny, şoň üçin 30 ýyl intäm sürilip ber. Indi şu wagt täze çykjan maşynlar 30 ýyl çydarmy, çydamaz, onu bilemok. 30 ýyl nesip bolsa ýaşasak, wagt görkezler. Siz nähil pikirde? Indi çykjan täze maşyndan kaçsas, gaty pes bolýar, çalt döwülýär, kaprizny bolýar diýip aýdýanlar bar da. Men özüm täze çykan maşynyň içinde pastiýanly süren maşynlaryň biri Camry edil. Onda ütköşük problem bolmady. Bir şu detallary öň dut Camry'ni degirsek oňarp bolýar, indi çalşylýar. Köp zat oňarp bolanok. O da maşynyň köp zady näl alüminium gelýän bir şeýle material düzeltip bolanok. Has gowy düşünýänler, has gowy ustalar ýazyn kommentariýada näme üçin indi detallar gön çalşylýar da oňarlanok şoň sebäbine. Otlak görelim bunu. Inserdiňiz mi? BMW'larda basýan onu şey silkeýänler eýlek beýlek. O da näme? Motoruň güýji. 30 ýyl bolan tarpeda olanlar, 30 ýyl bolan. Serediň. Hiç sat ýok, çydgam ýok daja. Podograf sideniýa ba, öňkü sideniýalaryň kojasa gowy saklantyr, ýöne ýygyny çalçypdyrlar bu maşyny. 30 ýyl bolan maşyn ýöne klimat ba. Bu maşynymyz biziň bäskor mehanika, ýöne şulan edil şuňal
avtomat ama. İmini şu BMW tüyücüler var ha, iki topara bölünýär. Bileňiz, bir gapdala avtomat, bir gapdala mehanik bar ya. BMW tüyücüleri ýüzden ýani siz avtomat goýarmy ýa-da mehanikany. Men özüme avtomat has goýarym, sebäbi indi öwrenişdim. Ýöne imini bungal BMW sürüňde mehanika goýulýar diýerler. Oň üçin opşam drift etmek üçin opşam ähli gapdalayın. BMW'da mehanika goýulýar, avtomat kaprizny bolýar diýerler. Şungal BMW sürýän oglanlar aýtýar. Arada şol lewaply BMW-şnikler gelende imini mehanika bolsun ýa-da näme üçin avtomat goýdýarmy diýsem, ýok mehanika diýip. Şoň sebäbini BMW sürüp görenler hökmat urutýardyň. Näme üçin siz imini şu kuzufyň mehanikyny alýaňyz. Bu videoda gatykar maglumat bolmady olanlar sebäbi men uja abzor etdim. Şu ýerde görüp bilersiňiz, has ul abzor bar. BMW starushkan. Sideňe aşağı tikilipdir, bildiripdir, gözüňe de bildirýär. Serdiňne öz kojasy, bu da soň tiklen koja. Maşyn giň ýumşak, o zatlar gowy, ýöne ussasy. Şoň zapçasa mesele ýok bilen gatken, bankam, karekan, kam näme diýsen ba. Sebäbi uja wastana ödem etip berler şuňal alyp da. Ýöne bilen ýene ussasy, şol problemi, şol bar 2-3 tane ussa bar boldy, diňe şolara gudoçuluk atnan ýalgatna bala. Ana BMW, Mercedes-de men iň halamaýan zadym şol. Men häzir Toyota'ny, Lexus'y, Luboy saýatdyna, oňarýarlar mesele ýok. Ýöne imni şu BMW, Mercedes bolýar. Plana var. Şu 3 tane adam velayetde bolly. Şolara hisat olmady, şolara ýallar gatdýar, pas diýerler. Şolong ustasy köp bolsa, onu alyp sürseň bolýar BMW-ny. Attak ýanky kaprizini çekip biljek bolsaň, ýanky alak ýygyny algajak bolsaň, onu da sürseň bolýar. Alyp men kredip maşyny öz adyny gazanjak diýseň, onda bolanok Toyota däl bu, Dut Camry'm däl, Dut Avalon'um däl alyp kredip. Bu maşyny çist özüň üçin maşgalaňa ulansaň ulanmaň bolly atak diňe özüň üçin sürmäni. Men BMW süýjüleri düşünip bilemok, imni şu Y34, Y39 goýup sürýäňiz da karekany şunu. Ondan soň bir gidenem rasko diýýäňiz. Men bilemok, da takoy stepini bu maşyn süýüp sürmeli. Şonça rasko diýýäňiz, şonça da diýýäňiz, şoň kaprizini çekýäňiz, ütköşük ulanmaň bolanok bu maşyny. Häzir gateret buz boldy, gar ýagdy. Taýip ýatdy. Dogrymy? Dogry. Kredip pul gazanp bolanok. Dogrymy? Dogry. Ýöne seragna şunu goýup sürýärler. Döwülýärmi? Döwülýär, mesele ýok. Uja 30 ýyl boldy. Ýöne bir lay geçseň, hissadan bolýan däldir elbetde. Şu ýerde ýene bir sorajak zadym, goýu geçilen BMW-da döwülmän sürülýärmi? Esle jawap. Ya seragna döwülýärmi? Şonu ýazan kommentariýada BMW fanatlary. Şu ýerde bilýän aýtjakladym, ýanky zatlar aýtdym. BMW-şnik diýip bir kesel goýmaly. Realny ol. Da takoy sepini kesel BMW kesel degen oglanlar bar da. Bolly şu maşyndan başga maşyn sürmýär. Atsaňam, öldürseňem. Bolly BMW bolmaly, näme bolsa BMW bolmaly. Toyota sen düşüneň. Realny urşaşlýar o Mercedes gowy ýa Lexus gowy diýip şolaň ýanyna diýsen gün urk goýarlar. Şoň ýal şu maşynyň fanatlarken. Şoň ýal fanatlar üçin bulap zorum. Aşagda ýazyň kommentariýada. Bamsiz şu ýerde. Men şu maşyny 10 gedek abzor etsemem, ýene şu maşyny abzor etip ýazanlar bolýar. Şu maşyny ýöne prosto göresi gelýän oglanlar bar. Bulap zorum siz üçin oglanlar. Şu BMW-şniklere käwaçyk BMW berip duralyk. Bolmasa kommentariýa diňe negatif ýazyp başlaýarlar. BMW ýok diýip. Şu BMW-da iň gowy adym kapotyň açylşy. BMW abzor edip motoruny görkezmeseň bolmaýar. Oglanlar 2,5 motor berde, bir vanusdur. 192 atın gücü 0-100 8,5 sekund. Benzinin näçe çekýän aýtjak bilen näme üçin? BMW fanatlar üçin benzin näçe ýaksa-da olara bildirenok seragna. 100 litr ýakanna da seragna alyp sürýärler şu maşyny. Bu maşynymyzda komplektatsiyasy pessa olanlar, ýöne elektropodýomnikler bar, podograf sidenýe da bar. Örmen dakkan o BMW fanatlar söýüp ýazaýman. BMW sürýänler. Men zat takkana abyçna. Men pastiýan şu maşyny gatym kaýtjadım. Maşyna ýuwlandy. Palçykdan sürmeli bolýarmy? Olanlar siz üçin men şunu görkezmek üçin da palçykdanam sürýänler. Ýança ýuwlap bolar. Men ýalňyşan zatdan
pastiyan şu maşyn gatymy kaýt pikir etdim. Räne gatdydyr ütjädim sebäbi onun öňsüren bayan adam hemmesine gatda. Vişňowyny sırp gördüm. Vay, yumşacık da. O da ýöne vişňow gatyzýan sastaýanýada ýagdaý mındanam gowdum. Bu da gowy ýagdaý. Ýöne on has gowdy. Ne, biraz basyp görelim. Ey, basmandy gorkýan o ýol aksa bolýaram. Rulny göneltmeli. Razvala bermeli. Berdim. Rul. Skor çalşan nerede çalışıyor şu maşın. Öy. Bayım var ne yaptırıyorsun da? Yürüt yürüyere bulay. Maşın görüş kovu rulun gönültmeli onu. Ya razvarlar mı ka? Seva rul mın yanık olmalı la mı rul verdim. Olanlar şu yerde birazcık bas görelim. Na bayım var keyif şunna. Üste git baryan şey üste git baryakan mufti nasip ikasok yang ana evet keyif son bayan van son için mekanikan goýanlarlar avtomat edilmen gal ýörýän ok bilemok şol üstten git baryakan ikasok yang ýa-da 4 baryakan üçe indi bir skor kiçeltjäň däre mekanikada evet öň galyp gitjäm. Ýöne şu wagt kan basyp bilemok olanlar sebäbi heme biz ýollu öňki alol Sultan Sanjyň ýa-da gitmem sebäp wapşa palçyk bolar diýip hemem ýolum çyk taýyp ýer gitmeler bir herek gerekli olar entek abzor etmeler mesele. Şoň üçin aýtdym ýa başynda imini şuun bayan we abzora çykýar. Önemli jar. Görüşüne gördüňiz ulanlar. Toyota'nın kärmligi bar, BMW'nın kärmligi ikisini mapşa deňesdirer ýalar. Gördüňiz da bir skor kiçeltýän ony ýalyňyny alyp ýörýär. Ana şuňa alap zor ulanlar. Göňüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Bu maşyn satylýandyr. Kime gerek bolsa $5000 bahasy. Näme rashod bolsa içinde aýryp berer. Ýa razval alyrmal kene rulun göneltmeli özüňiz gördüňiz. Çalak-çulak näme bolsa galanam. Gelýäňiz görýäňiz. Kime gyzykly bolsa aşakda nomerler arkaň habarlaşyň. Kim nähil maşyna alasy gelip berýär, her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin, iňe sağdan joňyňyz sag bolsun. Dawat.